Mehriban adamlar. Güdören dolandırmak, garyplyk, açlykdyr näýatlyk ýaly ençeme agyr ýagdaýlar biziň başymyza düşüp biler. Ýöne bir zady ýatdan çykarmalylar. Başymyza düşen her hili kynçylyk biziň üçin syňygydyr. Şeýle syňyglardan bolsa umytdan düşmän sabır edip, jan çekip hem de ýürekden dilek edip başalyp çykyp bolar. Nädip diýäňizmi? Anha häzir tomoşaçyky hayatymyzda ýaly. Garaňy paýlaşdyýdan. Siz niýetler pul almagy edek gelini alýaňyz? Sen bol. Şu gün bergiň bermeseň seni etişme teret. Gaýdyp özüň tanamady ýaly ederin. Bar tiýdirak ýok bol. Ýoksam iýdilige garaşma. Her gün şo bolşuň. İçip özüň gülmän oýnaýan. Utulsaňam bir gün äkärleýän. Agsa kalyňa bir gün başyma dert dolarsyň. Hadi anne. Bar gudym, şunu äkidäý. Menem häzir tüýdüň alyp barýan bolýarmy? Bolýar ejejan. Ejejan diýen diliňe dönegin. Al bakalım. Alhany gudym, sawamaka içäý tüýdüňi. Seninle kuş İkimiz kuşlara iýmit taýýarlalymy? Bolýar. Hanonna. Anne ben yeni süt içeyim. Ama sütümüz Tüýdümizi gutaraýyp da gydym. Baban Kakan gelse alaýar. Ece kakam geldi. Hoş geldin kaka. Bana süt getireydi. Oýsana oýdym. Onsam keypim ýok. Nerede kaldın? Ufuk nerede boldun? Seni gaýgat biňjap bilmedim. Ne oldu? Näme bol saňa? Hiç sada moranok. Ýolda gelýäkem ýykyrlym. Ýykyldym. Nädip ýykyldyň? Nädip ýykylar öýdýäň? Şu agsaga aýak bilen ýykylman ýörep bolýam näme? Katağırıyam kaka men oşasam gowy bolara. Allah. Ey Allah. Özüň kömek edegöri. Sema! Geliyor. Barýan. Näme boldy? İş açaň içjek. Häzir gitjek. Näme üçin soradyň? Leyla hanymyň ýanynamy. Başga nereye gideyin? Elbette şoň ýanyna. Bolýa. Men bir az diýinjim aljak. Agşam ara senden pul almana barar. Ufuk yeni menden pul soraýarmy? Onsuz ama 3 günlük hakkımı öňünden aldım. Bilýäňe. Bugün Leyla hanım pul bermez. Şu gün ýene 3 günlük hakyň sory. Maňa gysgaly pul gerek. Ýoksa men janymy alarlar. Alyp biljek däl. Alaýam da öýe ýer bir zatlar alaryn. Meni alad etmeseňem iň bolmanda gyzyň aladasyň et. Şu wagt men janym maýy düşünüň okmy? Leyla hanym bilen gürleş. Men saat 5'te pul almaga seň ýanyňa bararyn düşündiňmi? İş için İş gözlejek diýipdiň. Entegem tapaň okmy? Tapmadım. Ya gözlemeýän röýdýäňmi? Aýagyňa tak bolsa iş tapdyrýam näme? Sema. Gel ilk bilen çay içäýeli. Soň ediber işiňi. Cennet, Ferit sana meywe tuğunu getirdim.
Sağ ol Leyla'daydı. Noş bolsun balam. Beregim haladın mı he? Haladım. Ecemi de öğredin de o da pişirip bersin. Bolya öwrederin. Sema sana näme bolýar? Yine keypin ýokla. Bivim näme bolar öýdýäňiz? Yine şu hemişe kızatlar. Dün gece gözüme uyku gelmedi. Allah can ahir son gowula görsin. O min Sema can. Ýöne hiç wagt umytdan düşme. Halyňa şükür et. Iň bolmanda janyň asagat. El aýaň işläp dur. Beterinden beteri var. Allah saklasın. Sen dilek etmek başarsan bolar. Men dilek etýän bivim heýdi etmerinmi? Mydamada dilek etýän, şükrem etýän. Entegim sizi var. Sizin ýanyňyzda işläp, köpden bäri horgamsy bolmadyk. Yoksa köp adam çağaly bolan soňam işe alybam duranok. Menem sana şonu aýtjaktym Sema. Ýöne näde aýtjagym bilemok. Sema. Mundan meýlek men sen ýanyňda bolup bilmerin. Biziň işimiz başga şähere geçirdiler. Şu pulu sen üçin niýetledim. Ýok bebim alyp biljek däl. Gaýtam. Men size bergim bar. Garşy bolup durma, ýoksam gaty görerin. Iň bolmana biraz wagt oňşyk bolar. Soň bolsa Allah keremdir. Men tanaýan adamlaryma gurrun berdim. Sen ýagdaýyňy Allah hukman bir gap açar. Allah ýalkasyn bebim. Bizden razy bolun. Asıl sen razy bol. Mene çyn ýüregimden razydyrin. Ece, Seyil kaka gidäýeli. Sen isleseň gidäýär gyýdym. Ece, Aýdy ber gyýdym. paýta tüýjem alaýeli. Bolýa. Cennet. Badaryň ýanyna seýirgäk bardyr, şoňa gidäýelmi? Bolýa Ece. Ondan çykwan badary bararsa gerek zatlarymyzy alar, bolýarmy? Bolýa. Wa ýüregime ýardym ufuk. Nire barýaňyz bu wagt? Men sana saat 5'te barjak diýmenmidim? Diýdiň, ýöne ýadymdan çykaýypdyr. Kellem arjaşyp dur. Leyla hanımdag başga şähere göçýärler. Indi işidem gallyk. Nämesem kem diýip oýa batyp ýatdan çykarypdyr. Durallyňmy? Almadym. Oňor aýypsyň aý. Gaty der ur diýdim sana. Öýdüm baryp sorajak. Men almadym ufuk. Näde balayyn? Gaýtam oňa bergim bardy. Ýöne sag bolsun. Oň özi berdi. Ýöne indi mundan başga pulumuz ýok. Täze iş tapýansam oň şu ederýäli, şu pula ýerýäl bir zatlar alaýsam diýen. Kaka, Ece maňa paýta tüýje alyp berjek diýdi. Çağaçyga söz berdim. Yer siralarsınız, bolýarmyydym? Pul häzir kakaňa gerek. Sema han getir berek. Agşama sen getiririn. Iň bolmana böleklet 10 lira goýaý maňa. Öýe bir zatlar alaýyn, hatda çöregem ýok öýde. Agşama sen getiririn idime? Oňa sen bir razy edersiňiz, goňşarydan alay. Gel goňşy.
Yok, sağ ol Selma, bu wagt bir rahat etmeyin. Pikire batıp dukanyň ýanyndan geçip gaýdy beripdirin. Indi ýygyma gidip ýörmeýin. Çörüň köp bolsa maňa birini bere, erte getirip bererin. Bar öýdýän häzir göreýin. Algyň alarsan gyssanmasana. Oýnap bolamyzdan saňaraňdan hem bolmaýarmy? Häzir maňa päskel berýän. Päskel bermämde ütgejek zatdamy. Şu wagta çenni utan wagtyň barmy sen? Arman soňuna çen oýnar ýar pulum ýokda. Ýogsa size gör köderdim bolýyn. Nem düşünýän ok? Yesim gelen ok. Sen güzüň gyzarypdyr la. Eýway, sen gyzgynyň mara. Wah balam üşeýdiňmi? Näme boldy saňa? Ýene näme saglaýma gyzym? Wah men gözümiň guwanjy. Men saňa näme diýip serederin? Ýöne serede ýersiň eçecan. Häzir garaş. Men sen ýeriň taýýarlaýyn. Gel gyzym. Gece süt barmy? Belki süt içsem goglaşaryn. Ertir alar gyzym. Häzir men saňa gowurýan ertekeň aýtyp bereýin. Ýolbars bilen tilkakynnak erteki bar aýja maňa şonu aýdyp bereýdi. Ha, Ayşe diýen. Bolýa. Başyny özüň bilýäň-ä? Bir ullakan hemde owadan tokoyda bir äpet ýolbars ýaşaýan eken. O taýda başga-da her hili haýwanlar bar eken. Şolaryň içinde bir mekirji tilki bar eken. Tokoyda guşlar saýraşyp, kebelekler uçuşup hemmesi biçak şadyan eken. Ufuk ağaňy bir bulgur soğuk suw getirip berin. O peýda eder. Ýogsa bu wagt iç ýanyp duranlar. Häzir. Hangi yüzle gideceğim ben şimdi? Näde bu barsam kam? Ey Allah, men näme etsem kam? Allah. Ey Allah. Dertlilere derman sensin. Men senden başga kömek sorap ýalbarara hiç kim ýok. Ejizligimi saňa şikaýet edýän. Bizi çäresiz goýma. Adamym dogry ýola gönükdir. Maňa iş tapmaga kömek et, ey Allah. Mümkin hem için şoğuna bolan okka. Ýeke şaýman malmady. Ne yapacağım? Indi näme etsem kam? Kim maňa pul berer? Bergin başymdan agdy. Men gaty ajykdym eje maňa sütli çörek pişirip bereýdi. Bana süt. Ha, Ayşe diýen men ajykdym ha eje. Bolýar gyzym. Bolýar wala. Ýöne azaçyk sabret bolýarmy? Kakan gelse saňa köp zat alyp berer. Seninle ikimiz çapak oýnalymy? Oýnaly ýöne şu edek soň koýunumuz bolsun. Soň ertirligi ýeli eje. Bolýar gyzym.
Allah, ey Allah. Özün kömek et. Açlıktan bir tap düşen çağanı beydip haçana seni güymep bilerin. Ey Huday. Sen men bilen näle aly bilen oynasın gelýär öýdän. Şolara gidelim gıydım. Şu tayda tüýdem içersin. Gidelece, tidirek gideli, gideli. Gel kızım. Yürü gidelim gıydım, yürü. Hoş geldin goňşy giriber. Cennet can yarana goňşy. Öýde hiç göwün tapmadım. Onsoň aly bilen oýnasynlar diýip size getirdim. Gow edipsiň gel gir. Hadi kız. Hangydım. Aly bilen oýna ber. Cennet hoş geldin. Hoş gördük. Sen kelläň agyrýarmy? Hawa. Tilma tayza, biz kata açykdyk, kaçan nahariyes. Kızgını bolansaň işdäs ýokdy. Öýde hiç da diýmedi. Bärek gelip Alyny görensoň işdäs açylaýdy diýen. Men ýejek diýdim, ýöne sen bermedin ece. Häzir men bir zat pişirerin. Ufukka tuğurma. Öňkü bergeň bermeseň, sana bir şaýam beriljek däl. Soň hemmen berin Kemala, gayrat et, men öýe pul bar bilmen ahry. Bolmaz. Öňrä galadaf netmelkeniň. Tüýüji iýmen ağaca gägirmez barda diýip ýöne ýer aýdylan näler? Bar işiň bilen bol. Mana bar. Kakam nem için gelen o gece? Ya mağa bakar gelýän ki. Hey kakan sana kahar edermi? Bir iş çıkanlar. Sen nem için mağa süýt beren o gece? Pakta süýjem alyp bermedin. Pulumuz ýok diýdim. Kakan gelse alars. Sen häzir biraz ukla. Hani? Nem için otaya girdin. Taşarik çıksana. Men ýanyma gel. Men açıktım ece. Maňa nahar ver. Maňa çörek ver ece. Men gata açıktım. Cennet. Balam. Garaşgydım. Häzir barýan balam. Häzir barýan balam. Ağlama kurbanın boloyun. Ağlama. Häzir men ýanyňa bararyn.
Ufuk. Neredesin Ufuk? Sen nerede Ufuk? Beni böyle Men çaresiz koyup nerelere gittin? kızımı Men çağan karnı ne edip doyurayın? ne yapacağım? Ey Allah! Men ne emesem ki? Ece. Söyle kızım. Aydı ver gıydım. Söyle anne. Aydı ver gözümün rövşeni. Nahar iyisek bolmaz mı ka? Men katı acıktım. Şimdi seninle Häzir ikimiz gedilin çetmeye gideriz gıydım. İlk nahar iyisek olmaz mı Ece? İslesen sen Ali'nin yanına gideyin. hem onunla Şoň bilen ertirlige dinleýärsiň. sonra da Olardan çykyp tehlikeге giderdi. Eger sen gowlaşan bolsaň, Yaşasın. Men gowlaşdym Ece. ýür bala. hadi kızım. Ýür. Merhaba Selma. Salam Helma. Ufuk giýçe öýe gelmedi. Merak içindeyim. Men şonu gözläp çaýxana geljekdim. Cennet sizde goýup gitsem bolarmy? Biz Ali bilen bir ýere gitjek bolup durduk. Kakız çağırdy. Ala ayakka baljak diýdi. Şeýlemi? Men Ali bilen ertilik edinjekdim. Telma ataýdy. Çocuk işte. Çağada. Ali bilen bilejek dip goýanok. Men sana bir zat aýdyn. Haçana çenli beýdip berjek. Adamyň hayal etmän iş tapsyn. Tapyp bilmeýän bolsa onu goýup başgasyna bararsyň da. Entek ýaşyň geçip baranok, görüp görmegiň ýerine haçana çenli beýdip boňşy olamdan zat dilep ýaşajak. Men sana ýaşylyk üçin aýdýan. Bar. Bilýän. Sag bol. Isleseň çörek bereň, o kynel. Ýok. Sağ ol sen. Sag bol Selma. Benim hemen. Men gideýin adamym tapaýyn. Gel kızım. Ýür gıydım. Kahveye gidelim. Çaýxana baryp göreli. Tamam mı yavrum? Bolýar. Biraz daha sıkışın. Yeni ağda çıkçıda. Bolýam gıydım. Bolýar. Affedersin. Bir cımın Bakar mısın? ayak çekin. Aydy ber. Ufuk Ufuk çıtaydı mı ka? O bize kısaglı gerekdi. Iň tonk gedek düýün aşam gördüm. Bugün görmedim. Görsem aýdarym. Tamam sağ ol. Bolýa sag bol. Kakam ýerede kaýçy. Bilemok gıydım. Bilemok. Kanka, Ecem bana pahtayı alıp berjek diýdi. Bizim pulumuzu almaýda kaka. Ece men katı acıktım. Indi pahtı süýjem gerek däl süýdüm. Diňe çörek bolsa bolýa Ece. Ay şeýdýän. Men acıktım. Derya. Gıydım. Kızım. Gıydım. Ben hemen Men häzir derrew çık gelerin. Sen akıllıca bolup maňa garaş otur bolýarmy? sana ekmek Sana çörek getirjek. Gıydım bolýarmy? Bolýa Ece. Sen gelýänçäň men Äşegül bilen oýnaryn. Ýöne basymrak gel bolýarmy?
Bolýa gyýdym. Allah. Ey Allah. Ne olur bir Kömek ede gori. Allah'ım. Gyýdym aç goýma ey Allah. Allah'ım. Bu çaresizlik Maňa bu yapacağım. ýagdaýdan çykalga görke. Eli kolum bağlı. Beýit benim golum bagly Sana goýma. güveniyorum Diňe Allah'ım. saňa bir Senden baglaýan başka ey Allah. güvenecek kimsem Senden yok başga Allah'ım. dayanara hiç kim ýok. Çok bayat ama Könül şeneken ýöne ziýan ýok. Suwy etsem ýumşarda. şükürler olsun. Hudaýa şükür. Maňa çörek getirdiňmi ejejan? Getirdim. Getirdim gyýdym. Sen iki Häzir dakika derewçi sonra kızdyryp bererim. hemen hazırlayıp getireceğim Häzir. sana. Bolýa ejejan. Ýöne tizirek getir bolýarmy? Tamam. Bolýa gyýdym. Tamam canım. Bolýa häzir getirerim. Küflenmiş bu ekmek. Ey Allah bu çörek heňlepdir. Allah'ım. Näme etsem ke? Ne yapacağım ben? Ey Allah gyýdym aç goýma gori. Allah'ım. Ey Allah. Ne olur kızım. Maňa bu ýagdaýdan çykalga görkez. Häzir gyýdymyň garny doýurmakdan başga hiç ýyly islegim ýok. Kızımı da Ey Allah maňa kömek et. yok Allah'ım. Eje entegam taýar bolmadymy? Sen nämçin gelen ok eje? Çıkmadyňmy näme? Teret mene hezil edip iýip otyr. Kızgynjak, ören süýtjeken. Kızgınçak. Aman Allah'ım. Ey Allah. Gözlerime Onanar inanamıyorum. ýalyň. Bu nasıl Ne edip beýle bollukka? Ören süýtjek eken. Eje, han seni mal biýsene. yerim yok. Menemi yerin malam. Yerim canım. Wagt men balajygym. Ilki sen garnyň doýur hany? Hadi yavrum. Bol balam. içeri. Ýör. Bolýa. Ufuk. Merhaba. Salam gündüzüňiz haýyr. Salam. Men şu ýakynda ýaýlagda bagwançylyk etýän. Siziň ýanyňyzda meni aýalym berdi. Biziň ýaýlamyzda hemişelik şu taýda ýaşap, işler ýaly är aýal gerekdi. Leyla hanym sizi salgy beripdir. Aslynda şagal maşgala bolanok diýdiler. Ýöne Leyla hanym sizi gategön soň razylaşaýdylar. Derre wararyn. Maňa salgyňyzy bereýin. Anha, salgy şu kagazda bardyr. Gaty bir uzamam däl, piýadalawam barsaňyz boljak. Esleseňiz şu gün işe başlap bilersiňiz. Sag bolun. Köp sag bolun. Bolýa, sizem sag bolun. Allah. Ey Allah. Çocuğumuz Şagamyň ırsygal üçin saňa müň debir şükür edýän. kocama da Adamyma da akly ber. bu ekmek O da işe yerleşip can teni bilen işlesin. bir daha böyle. Ünni bir biz beýle kyn gününe goýma. Olar nämçin gyrkýan Recep daýy. Bularyň ýerine has gowlary çykdyn diýip garkýan gyýdym.
Kakacan. Gıydım. Muny men göteräýin. Bilis çayxanadaky işden has gowy şeýle dämi? Indi hemmemiz bilejek bolars kaka. Hava gıydım. Allah'a şükür. Hudaya şükür. Önce İlki bilene Allah'ın kömeği bilen soňam ejen sebep bolmagy bilen. Mehriban ýerleşler. Adam nähili kıyınlı düşenne bolsa, onuň adam üçin hökman bir çykalgy bardyr. Hiç hili çykalgy ýok ýal bolup görünse de adam asla umytdan düşmellel. Çünki umyt çykalgy tapmak üçin ören zerurdur. Ýatdan çykarmalyn. Ananyp çyn ýürekden edilýän dogalara beslenen umydyň soňy elmedama bagtyar durmuş bilen utarýar. Hormatly sırlar dünýäsi. Haram we halaly saýgylmagyň näme derejede zerurlygyny sede gurulum merekin bolýar. Durmuşum bolan bujuk, çolun dinlämag, meni dogulýar. Şeýleler berenler bolyp, olaryň ýüzünden harpam boýsun. Hadrata kimin dadım yetişdi. Ejem pagy bolan bolsady, maňa erte gaýdyp bererdi. Ýetimlere eden pul kömegi üçin Allah meni ýalkady.